Bir wagt bir adamlaň bir kitap okyp duranlar, şu kitabyny açakydan okuýan bolmaly, gapdalynan zinany atsamyň bir zatlar diýen bolmaly. Ay bu adamsy bilen bir jarry bahs edip duranlar, bir de öz işi bilen bol kitabyň seferlerini agdarýan bolmaly. Öz içinden diýen bolmaly, ay göňde güfürda ýa-da, göň güfürden öňe geçip bolanak diýip kitap okyp duranlar. Ýa-ki zinany bir pers suduran bolmaly, alaqadan muňsyna guýup göberipdir da. O meni gahar gelama Allah, jaýly adammyşdykda. Ay göň güfürdänden soň hem ýygyňdan ýagyn negela ýa-da diýen bolmaly özi. Giň fikirli bolmaly, bir adam aňyrsy berse golay bolmaly. Oglanlaryň ekläp ýö, bekläp ýö. Omrun sen omruňa goşupdyr, ene atasyndan geçipdir, saňa gelipdir. Bir adajyk gürrüňle bolanyny bir-biriňden gözeşt etmeliler. Hazreti Ebu Derda diýen sahaba öz zinanyny aýdypdyr da bir gaide haşy. Ýaş oglanlar. Iza gazibtu faraddini. Ey zinana diptir, gel aramyza bir gürrüň oýaýlypdyr. Gahara, men gaharlanmaryn diýip bolmaýar, her kimde bazat diptir. Men gaharlanan wagtymda meni razy etsen. Sen gaharlansaň da men sen razy edýän. Geçen ikimiz öýümizden de melek izra edilipdir. Men gaharlanyp duran wagtymda maňa şonu towzi berjek bolup durma, maňa aýtjak bolup durma. O beterrek bolýar da gaýtym keplese. Men razy etsek bol, maňa towzi berjek bolup durma. Emma sen gaharyň gelip duran wagtynda da men seni razy etmäň uğruna bolýyn diýipdir. Ajyp bir gaýdesi. Gahar her kimde ba? Zinanan görýän gaharyň gelip duran bolýasyn merdendir, bolýasyn mer. Iz dogrulanýar. Ondan soňram nämeňsine urşanyň da ma'lum bolmaýar. Bir-biriň arasynda gözeşt gerekdir. Has gaharyň beter gelip duran wagty bolsa, öýden daşaryk çykdan git. Daşaryk çykda bir dähret kyl. Ya daşaryk güýmen, onnaýydan saňa nämeňsine jarry bahsediniň de ýada düşmeýär da. Uhibbul wafil amin al-aghar فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع